Assalamu alaykum hormatly tomoşaçylar, qadrly aýdymsaz söýüjler we dinleýijiler. Bugün dekabr aýynyň 1-i hepden diýin şuny diýmek, Gahrman arkadaşymyň tagallaty bilen açylan Türkmen we tele aýlymyna siziň sabarsyzlyk bilen garaşyp tomoşa edýän gepleşikleriňiziň biri bolan jany aýdymlardan, jany saatlardan düzülen owallar saatlaşan atly gepleşigimiň täze sany ýaýlyma çykdy. Biz gepleşigimiň başynda bize ähli wagtda görülle bolup duran, nusga bolup duran, kärimiz söýüp ne edýän işlerimizden lezzet alyp şular ýaly döwrewap gepleşikler taýýarlap Türkmen we tele aýlymyny halkymyza hödürlemäge bize uly mümkinçilikler döredip beren, bize ustad bolup duran, halipa bolup duran mehriban arkadaşymyza çäksiz alkışlarymyzy aýdýas. Ediz arkadaşymyzyň ömrü uzak bolsun, jany sag bolsun, mehriban arkadaşymyzyň alyp barýan beýgi işleri elmedama rowaşlary bersensin. Türkmenistan rowaşlygyň watany bilen ajaýyp ýylymyzda bolsa, bagtyar türkmen halkymyza irsal döwlet, bagtyarlyk, agdybirlik ýar bolsun. Ne mehriban ile şer hormatly tomoşaçylar, şeýle ýagşy arzuwlar bilen biz owallar saatlaşan näme gepleşigimiň täze sanyna başlaýar. Elbetde bugün gepleşigimizde ne mehriban arkadaşymyzyň ak patat bilen açylan Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talebi häzirki döwürde halkymyzda bir söýülip dinlenilýän ýaş aýdymçylarymyzyň meýer gepleşigimiň dowamyna siz üçin bir näçe aýdymlary halipalan dörejiliginde işli Türkmen halk aýdymlaryny jany sesde gepleşigimizde siz üçin ýerine ýetirer. Şoň üçin başga ýaýlyma geçmeden Türkmen we tele aýlymyny owallar saatlaşan näme gepleşigimizde tomoşa etmekligiňizi dowam edin. Häzir aýdymçymyz sahnamda çağırmadan öňürtü gepleşigimizde ýerine ýetirjek aýdymlaryna sadanlarlyk etjek. Ine sadanna dostumyz, sadanna ýigitlerimiz bar. Gepleşigimiziň başynda sadannalar bilen sizi tanış edýär. Sadanna Döwran Hanyaliýew, şeýle de klarnet saguralyny Türkmen Döwlet Binagarlyk we Gurulşyk Institutynyň bagtyar talebi Şatlyk Attaýew, şeýle de ýene bir sadanna dostlarymyzyň biri Atajan Eýubow, şeýle de ýene de bir sadannalarymyzyň biri Bayram Allanurow, şeýle de Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talebi zihini sadannalarymyzyň biri Hudaýberdi Oradow. Ýigitler gepleşigimizi hoş gördük. Häzirem mehriban ile şer gepleşigimizi owadan aýdymlary siz üçin şuň gepleşigimizde jany sesli ýerine ýetirip berjek. Aýdymçy ýigitimiz Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talebi zihini aýdymçymyz Terkiş Amanyelliýew sahnamda çağırýar. Terkiş gelip bilersiňiz. Gepleşigimizi hoş gördük. Ýerine geçip bilersiňiz. Ene mehriban ile şer hormatly tomoşaçylar, owallar saatlaşan näme gepleşigimiň bu nuksanyny Gahrman arkadaşymyzyň ak patat bilen açylan paýtagtymyzyň gorkuna gork goşup oturan Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň 5-nji ýyl talebine zehini aýdymçymyz Terkiş Amanyelliýew özüniň sadanlarlar topary bilen owadan aýdymlary siz üçin jany sesle ýerine ýetirmek üçin biziň gepleşigimizde gatnaşýar. Terkiş ýene oraya gepleşigimizde siz hoş gördük. Sag bol Murat, şu gepleşige çağırýanyňyz üçin ine şu gepleşigimiň dowamyny bir näçe söýüp aýdymlary, halipalan aýdym, halk aýdymlar jany sesle başardığımdan ýerine ýetirip bereriz. Ine de Murat bir zat buýsun üçin belläk geçirmeli. Ine Gahrman arkadaşymyzyň açyp beren Türkmen we tele aýlymyny bir näçe şekilde aýdymlary halk köpçüligine ýetirip bilýär. Ine şu tele aýlymyny söýlen özümizi halka tanadyp bilýär. Ine şular ýaly mümkinçilikler döredip beren Gahrman arkadaşymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, il ýurt bähwit alyp barýan işleri elmedama rawaj alsyn. Köp sag bol Terkiş, arzuwlaryň hasyl bolsun. Size de okuwuňyzda, sunatda, durmuşda uly üstünlikleň ýar bolmagyny tüýsüremizden arzuwlaýas. Ne ýani özüňiz sözüňizde bellädiňiz, elbetde mehriban arkadaşymyzyň tagallaty bilen açylan Türkmen we tele aýlymynyň üstü bilen bir häzirki döwürde ýaş aýdymçylarymyz özleriniň dörejilik toparymyz bilen taýýarlaýan şekilde aýdymlaryny halka ýetirip bilýärler. Bir näçe gepleşiklerde çykyş edýärler. Konsertlerde özleriniň täze döreden aýdymlaryny ýa bolmasa halipalarymyzyň ýerine ýetiren döreden aýdymlaryny bir häzirki döwrüň talabyna laýyklykda täzeçi bir öwşün bilen işläp halka ýetirip bilýändigine şu Gahrman arkadaşymyzyň açyp beren Türkmen we tele aýlymynyň üstü bilen siz bir halkymyza özüňizi tanadyp uly meşgullygy eýe bolup bilýäňiz. Indi bir gepleşiň dowamyny häzir bir näçe aýdymlar jany sesle dinleýijilere, tomoşaçylara ýetirer. Ýöne aýdymlara geçmeden öňürtü özüňiz hakynda gysgasyk gurrun bersen. Ene be Murat
özüm baradaysam, men 1991-nji ýylda Ahal welaýatynyň Tejen etrawynyň birleşik obasyny dünýä indim. Aşgalamyzda 3 gyz 2 oglan özüm körpü. 3 gyz 2 oglan özüm körpü. Öýlendiňmi? Ýok, täýlendim. Aýdym sada näçe ýaşyňda höwet edip başladyň mümkin? Maşgalaňyzda bagçylyk ýoly bilen meşgullanýanlar bardyr. Aýdym sada gelmek biňizde kim sebäp boldy? Näçe ýaşyňyzda aýdym sada başladyňyz? Edil maşgalamyzda aýdym sada bilen meşgullanýana ýok. Ben murat ýöne ejem aýtýa çağalykda tek kiçik çağam şu obamyzda toy bolsa, şu toy bilsem ejeme arar berýän ekimde ejemi. Toýa gitjek, aýdym aýtjak, bol toýa gitdik. Ýadyňyza düşýärmi şo ýyllar? Näçe ýaşlaryňda durýar? O aýmen gatkyçydyr. Ondan soň aklar ýadyma düşýän, öz çagat diň duşlarymyz bilen birini diýip çağırıp jeýip toý edip aýdymda jeýip aýtjadyk. Ýöne toýa çykýadyňyz ýa öýde turganda? Öýde şundan çağırlar bilen oýnabyr. Jeýip oýnaýadyk, bir görsedi utanyp toý ýatyrýadyk bara. Ondan şeýdip soň ine Beýmurat men esasam sungat ýolyna mektep ýyllary hasam söýgüň zatdy. Ondan şo ýyllar Yusuf Mahmudow diýip bir halipamad obamyzda şol ine şol aýdym aýt şeylere aýt diýip öwretdi. Ondan soň mektep tamamlap watan ullugyna gitdim. Watan ullugyna da aýdym aýdýadym. Watan ullugyna da aýdym aýdýadym. Beýmurat şo watan ullugyny hasam tejribem artyp şo aýdyma bolan öwesim hasam güýjäp. Näçinji ýyllar harby ullugy tamamladyň? 2011-nji ýylda watan ullugyny tamamlap geldim. Soň 2013-nji ýyllarda ýadyma düşýär Ak şäherimiz Aşgabatymyz wasp edýän Aşgabat diýen aýdymy şekilde geçirip şeýdip halk köpçüligini ilkinji şekilde aýdymy ýetip başladyk. Inni şu Türkmenova teleýaýlymyna 2013-nji ýylda çykyş edip, gözel paýtagtymyz Aşgabatymyz wasp edýän aýdym döredip, onam Türkmenova teleýaýlymynyň dörejilikde bilen şekilde geçirip halk köpçüligine ýetirdik diýdiňiz. Inni terede otursak 6-7 ýyl bäri Türkmenova bilen işleşýär. Bir näçe şekilde aýdymlaryňyzy görýäs, konsertlerde, gepleşiklerde tomaşa edýäs. Ne şu Türkmenowadyny siziň dörejiliginiňizde has meşgullyk getiren aýdym? Maňa meşgullyk getiren aýdym gelediğim diýip aýdym mady söýüp aýdym. Şol aýdym maňa uly meşgullyk getirdi. Şu ýylym ýene bir şekilde aýdym söýmezdim başda diýip bir aýdym şekilde geçirdik. Aýdym kimiň aýdymy? Halipa Sadanyny Kerwen aýdyg diýip döreden aýdymy. Halk tarapyndan gowy garşylandy. Olam size has meşgullyk getiren aýdymdan ýaşaýar. Onam ýokman. Inni şu söhbete gyzyp barýas, mümkin size meşgullyk getiren aýdymlar hakynda şu söhbet etdik. Mümkin size meşgullyk getiren aýdymdan bir ýerine näder gepleşmeden başyna ýerine ýetirip berersiňiz. Aýdym aýdyp berse. Gowy görýän aýdym söýmezdim başda diýen aýdym ýerine ýetirip berýän. Onu bulaydymy biz ul höwes bilen diňler, mehriban ýeşler, hormatly müşahitler, siz bolsa Türkmenova teleýaýlymyny owarlar sadaşyny atlypleşiginde tomaşa etmekligiňizi dowam edin. Häzir söz şuň Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyýar talebi Zehin aýdym şeýmez. Türkiş Amanyýetliw söýmezdim başda diýen aýdym ýerine ýetirip berýän. Diňläň, diýinjär. Bilin olsam menden yüzün soğucağım, bilin olsam menden yüzün soğucağım. Men seni söymezdim başta. Duyan olsam saralcağım, sorcağım. Men seni söymezdim başta.
Söymedim başta. Hani senin ahir bilen yılgırmam, hani senin söylenip söz vermem, söz vermem. Ayttın innem son sözün yüz vermen, men seni söymedim, söymedim başta. Söymedim, söymedim, söymedim başta. Men seni söymedim, söymedim başta. Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, owallar saatlaşan atly gepleşime dowam edýäs. Näme gepleşimizin başynda Türkmen Döwlet Medeniyet Institutynyň Bagtyar talebi Türkiş Amanylygyň ýerine ýetirmegini jany sesde söýmezdim başda diýen söýüp aýdymny jany sesde dinledik. Indi gepleşigimizi soraw jogap arkaly dowam edeli. Indi ilkinji soraw şeýle bagşynyň dörejilik işinden häsiýeti bilen durmuşdaky häsiýeti deň bolup bilermi? Meselem näýdi? Meselem bir bagşy aýdymlaryň üstü bilen halka gowdatlar wagdy edýär diýeli. Aw. Aýdymçy şol aýdymyny halka ýetirýän gowguly häsiýetlerini durmuşda da öýde berjaý edýär, kanaýyp kirýär. Men pikirimçe ýok. Näme üçin? Aýdym köpüň döreden dady. Meselem saadyny bir, sözüni bir, hengini bir ýa-da aýdymçy diňe onu ýerine ýetirji. Ol onu ýüreginden aýdyp biler, emma ýüreginden tazyp bilmez. Durmuş bolsa onu şahsy zady isleýse ýaşar. Şonuň üçin hem ikisindäki häsiýetler deň bolmasa gerek. Düşnükli. Indi ýene bir soraw, soňra gepleşigi aýdym bilen dowam ederiz. Bagşyçylygyň adama iň uly sowga edýän bagty näme diýip düşünýär? Uly awray, sila hormat diýip düşünýär. Muman adam ähli edýän gowy işlerini ada awray üçin edýär. Emma bagşynyň silanyşy toýda baralarynda da başgaça bolýar. Şonuň üçin hem türkmençilikde ýörüýte bagşy pay, bagşy nahar diýen düşünje de bar. Umuman türkmeniň bagşyny silaýşy hem melenkden ütköşük bolsa gerek. Düşnükli. Onu häzir şu ýerde bir türkmen halkynyň ýüregini aňyna galan meşhur aýdymlar bar. Gepleşimde getiren aýdymlaryň içinde de şeýle aýdymlar bar eken. Mümkin şolardan ýerine ýetirip berersiň, häzir näme aýdym aýdyp bermekçi. Gizleni diýen aýdymmy başardymdan ýerine ýetirip beren diýip. Meniň ýarym nirelerde gizlendi. Şol aýdym. Meniň ýarym nirelerde gizlendi. Onu joşdan ikinji aýdymy ýerine ýetirip bilersiň. Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, gepleşmeden daşlaşmaň. Türkmen Döwlet Medeniyet Institutynyň Bagtyar talebi Türkiş Amanylygyň aýdym aýdy, dinläň, biňçan. Uzak gece şüvür çeken yıllar, menin yarım nirelerde gelinni. Su yüzünde seyran edin onurlar, menin yarım nirelerde gelinni.
yerde geleni. Oğlan vaktim, cahil vaktim, söydüm gülene. Gecelerine sen okudun, koydun gülene. Oğlan vaktim, cahil vaktim, söydüm gülene. Gecelerine sen okudun, koydun gülene. Söydüm gülene, söyyene gülene. Gecelerine sen okudun, koydun gülene. Söydüm gülene, söyyene gülene. Gecelerine sen okudun, koydun gülene. Yüreğimde adın senin bakiyalanır. Senin için ence canım aydım dönür. Yüreğimde adın senin bakiyalanır. Senin için ence canım aydım dönür. Söydüm gülene, söyyene gülene. Gecelerine sen okudun, koydun gülene. Söydüm gülene, söyyene gülene. Gecelerine sen okudun, koydun gülene. Söyyene gülene, söydüm gülene. Mehriban ýerleşler biz gepleşmede dowam edýäs. Türk şiirini ýetirip beren aýdymlaň üçin hoşallygymyzy bildirýäs. Kerim Halif diýip şahyr dostumyz bar. Biziň gepleşmede bir näçe tapmaçalaryny ýollap ýygyderli biz bilen işleň aragatnaşykda bolýan şahyr edimiz. Kerim Halif gepleşmegimiň bugünkü sanynda bir näçe tapmaçalaryny ýollapdyr. Tanşatyn tanýan Kerim. Kerim Halli öz talip diýmişim. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň talibi. Ne sizin biziň gepleşmede gelýänliňizden hem habarly, mümkin bir talip diýen duşum diýip edil kıyın tapmaçalara bize ýollamandyr. Jogaby tapmaklyk size bir odyan kıyınçylyk döredöreýdimiz ok. Indi taýin bolsaň tapmaçalary okap berjek, jogabyny tapsaň Ulga wesi. tapmadan hem kömek eder, işaret eder. Onda ilkinji tapmaça şeýle. Sunuňatyň merýän derdidir. Kalby belentde urmalar. Şonuň üçin iň köp wasby alan goýokdaky dornalar. Jogap dogry. Mary welaýatyna Haýt Halipa başlama tanýar. Mary welaýatynyň öden ýa-da Gurt Jakup Bally Haji. Ana ýerden kän Mary welaýaty. Onda indiki tapmaçamyň jogaby Mary welaýatyny Ustad Halipalarymyň biriniň ady tapmaçany okuyan. Bu bagşy dutaralaryny hatta gaýdypdyr bärden ýaz. Kän şagirdi är çykaran Ägirt Nobatow öden ýa. Jogap dogry. Indiki tapmaça şeýle
Aydym ilkinji nirede döreýär? Aydymyň ilkinji döreýän ýeri nirede? Aydym men pikirimçe söýgüden döreýär. Söýgüden döreýär. Diýip pikir edýär. Ýöne bu tapmaçaň jogaby söýgü däl, tapmaçaň üns berip diňleýär. İnsan ömrüni kemeldiýän zat kalplarda galan düwünnür. Emma aydym saatlaryň hem döreýän ýeri Göwündür. Göwünnür. Jogap dogry. Aydymyň ilkinji döreýän ýeri göwün. Onuň temalara bölünýär. Söýgü diýdi, watançylyk duýgu diýär. Şeýdi gidiberýär. Indi kitapmaça şeýle. Toýda şanyň jeň gününi tutaryňdyr galan magşy. Şükür wagşydan eýranyny ýeňlenir. Tomaş etdiňmi? Şükür wagşy kinofilmini. Şonu şükür Gulam magşy. Gulam magşy agatyny halat etmek üçin eýranyny bir meşhur saadanyň meri Gulam magşy bilen şükür wagşy bätleşip şol saat bätleşigine de ýeňji bolup öz agasyny ýesirlikden moşadýar. Indi kitapmaça geçeli. Tapmaça şeýle. Goýokda päniň galalaryny görýäs Allahyň ýalkaýanyny. Şol ärleriň meskenidir. Doglan ýeri arkadan. Jogap dogry. Arkadan. Berekella tapmaçaň jogaplaryny dogry we dogry bilmekligi başardyň. Üstünü gardy edýäs. Bide bolsa öz tapmaçalaryny ýollan şahir edimide dörejilik topurmyň adyndan sag bolsun aýdýas. Kerim galamyň ýeti bolsun. Geljekde tapmaçalaryň höwür köp bolup, mehriban arkadamyzy, ýurdumyzy, parahat watanymyzy wasp edýän goşularyň höwüriniň köp bolmagyny tüýsüremeden arzuwlaýas. Indi şu wagt talip diýen goşularyňa tomaş edýänler. Terkiş pikirlenmän tapmaçalaryň jogaplaryny bilip otyr. Gowaýdymlar hem ýerine ýetirýär. Häzir näme aýlaýdym aýdar diýenler näme aýlaýdym aýdyp berse. Ine gepbeşim bunuň ýerine Begmurat iksan gowaýdym ýerine ýetirip berýär. Ýygyderlikde. Ýygyderlikde. Onu biz ulaydymlary ulu höwes bilen diňlär, sizem ulaydymlar sahnamyzda jany sesle ýerine ýetirip berersiňiz, mehriban ýylaşar, sizem diňlär, diýinçe alyň, lezzet alyň. Türkmen owadyny, owadlar taýlaşan atly gepleşigimizde tomaş etmekligiňizi dowam edin. Vatan gulluğuna gitmeli bollum, vatan gulluğuna gitmeli bollum. Karaşarın diyen vadanı aldım. Bugün başka yerde gönlümü verdim, bugün başka yerde gönlümü verdim. Yandım bugün yalnı koydum, nergidim, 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 boy edim. Min garip oğlunum çarem yok sana, min garip oğlunum çarem yok sana. Durmuşum iridim ayağımır sana. Bu dertleri keşitme kıymana, ağır derdi keşitme kıymana. Yandım bugün yanlı koydum, nergidim, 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 boy edim.
Mehriban ýylyşlar, hormatly tamaşaçylar, owalar saýlaşan atly gepleşigimiz dowam edýäs. Edil siz şu wagt gepleşigimizi Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň Atýar talibi Zeki Naýdym şeýme Türk şamanyýetligiň ýerine ýetirmegine nergiýdim. Edil ýa-ni görünmez diýen söýüp aýdymlaryny dinledik. Gepleşigimizi dowam edelim. Bu aýdymlary ýerine ýetirip berdiň. Indi sorak şeýle. Bir aýdym bilen bagşy meşhurlyğa ýetip bilermi? Elbette. Aslında döredüzülük iskerlerini yekece işi ulu üstünlüklere yetirbilýär. Goýol näse döredi bersin, ýöne yekece işi halkyň ýüreginde galy. Galan döredüzülük bolsa, onuň üstüne ýetirýär diýsek, dogry bolsa gerek. Düşünükli. Indi şu wagt yekece aýdymça bir ulu meşhurlyk getirip bilýär diýdiň. Awa. Meşhurlyk getirecek aýdymy döretmek üçin, şol aýdymyň halkyň göwünde ýaramaklygy üçin siziň pikiriňizçe şol aýdymyň ilki sady bolmaly sözi. İkisem deň derejede bolmaly. Sady bilen söz hökman alşman mukadiýe ýerine ýetirjek bolsa, az duýgy ber ýüreginden ýerine ýetirdi. Şol halkyň göwünde aýdymlarynyň biri bolup biler diýende. Şol halkyň göwünde aýdymlaryň birine bolup biler. Düşünükli. Häzir wagtda döredýän aýdymlaryňyzy haýsy şahyrlar, haýsy saat döredüji kompozitorlar bilen işleşen? Dögran Hanyaliýew bilen Orad Gellibaçyw, Berdim Raçanlyw, Kowus Galyjew. Saatanyň bilen işleşen. Aýdymlaryňyzyň sözlerini kim ýazdy? Aýdymlarynyň sözleriniň köpsini Anna Meret Gurbanow ýazdy. Ýakynda nesip bolsa, aýdym Kowus Galyjew bilen işläp ötýärs. Onam nesip bolsa Türkmen we tele ýylymyny halk köpçüligine ýetirer. Nesip bolsa. Indi bolýa, ýene bir sorak. Bir aýyň dowamynda näçerak aýdym döredýänsiniz? Indi mysal üçin urna bolany bir aýda 3 aýdymym döreýär, bir aýdymym döreýär, ýa bir aýda döredip bilmeýän wagtlaryň bolýar. Beňmurat ýanky aýda bir aýdym işlesegem, 3 aýdym işlesegem, mine gahrman arkadamyň gaýasynda halk köpçüligine ýetirmäne Türkmen we tele ýylymyny ul mümkinçiliklerimiz bar, konsertlerimizde ýa şekilli aýdymlaryda ine ýakynda bäri gelýän bir aýdymmy şekilli geçirdik. Ýakyn günlerde halk köpçüligine ýetirir. Düşünükli onu dinleyijiler üçin täzelik bar da size. Geljekde öňüňizde goýan maksatlaryň. Ine edil şu wagt kıymetli ýaly aýdymlaryň içinde arkadamyda halkymyza ak kürekden hyzmat etmek. Onu size şu mehriban arkadamyda halkymyza ýurdumyzy wasp edýän, gazanýan beýik ýeňişlerini wasp edýän aýdymlaryňyzy döredip halka ýetirmekde, mehriban arkadamyda halkymyza hyzmat etmekde size ulu üstünlikler arzu edýäs. Gepleşigimiz bir şowhunly aýdym bilen dowam edýär. Näme aýdym aýdyp bersin? İkisini şowhunly aýdym ýerine ýetirip berýär. O näder mehriban ýylyşlar gelin gepleşigimizi Türk şamanyýetligiň ýerine ýetirmegine ikisini şowhunly aýdyma diň salalyň, soňra gepleşigimizi äder sorak arkaly dowam eder. Senden özgü zeyyanım yok. Senden özgü zeyyanım yok.
özgeyanım yok. El qaşı qara eyledir de çare, senden özge söyyanım yok. Oh, senden özge söyyanım yok. Qara eyledir de çare, senden özge söyyanım yok. Oh, senden özge söyyanım yok. Senden özge söyyanım yok. Senden özge söyyanım yok. Mehman ile hormatly müşahiçler we allar faadly sanatly gepleşigime dowam edýäs. Bugün gepleşigimizde Türkmen Döwlet Medeniyet Institutynyň bagtyar talibi Zehinli Aydym Şeýme Türk şamanýerlik we sadynalar toparlanan owadan aydymlary siz üçin jany sesle ýerine ýetirip gelýär. Indi şumat dinleýijiler, pikir edýänler.
tirkiş halk aýdymlary ýerine ýetirmekle halaýam kadibini bir özüňiz toýlarda, toňgalarda halka hyzmat edýäňiz, owadan aýdymlary ýerine ýetirýäňiz. Halkymyzda näme? Bir gadymdan gelýän bir türkmen halk aýdymlaryny uly söýügi bilen bizem halkymyzdan diňleýärler. Toýlarda, bayramlarda aksakal ýaşularymyz, uly ýaşly aýdymsa söýüjilerimiz, diňleýijilerimiz türkmen halk aýdymlaryna haýyş edýänlerler. Ana şo toýlarda, bayramlarda halk aýdym haýyş edilenine aýdymçy wagt ol aýdym bilemokda, wagt halk aýdym ýerine ýetirip bilemokda diýse olamar geçikdi. Toýlarda, bayramlarda halk aýdym haýyş edilýär. Aslynda özüňiz halk aýdym aýdýaňyz. Aslynda men halk aýdym aýtman gowy berýändim ona. Onu başardymdan halk aýdym ýerine ýetirýänem. Haýsy halypalan aýdymlaryny ýerine ýetirýän? Men şu Sahyz Jepbar, Oradyl Alyas halypalarymyň aýdymlaryny dinleýän, başardymdan hem şol aýdymlary ýerine ýetirýän. Indi şuma halypalarymyň atlaryny agdadyňyz. Şol halypalaryň ýerine ýetiren aýdymlaryny gepleşe getirdiňiz haýsy aýdymlar? Şol halypalarymyň ýerine ýetiren aýdymlardan Dilber diýen türkmen halk aýdymy başardymdan ýerine ýetirip berýän. Ýerinem ýene halk aýdymy geçip berýän. İki aýdym aýtdy. Ikinji aýtsa aýdymy? Ikinji aýtsa aýdym, galar arkasy aýnam diýen aýdym aýtdy. Bir halk içinde meşhur aýdymlaryň biri. Onu bul iki aýdymy biräder diňler, soňra gepleşmedi. Ýene de sonra jogap alyp dowam ederiz. O edip şanyň bilen başardymdan uly bilen. Ona bul aýdymlar biz diňläli, sizem sahnamyza çağırýar. Sana sadaga sallanın beri dilver Göğsünge bulgurun Kuvaynın kar dilver Oh didarına men muştak derdim de dilver Täze ýylyň nowruzy patly bahar dilver Sen bir aşlan nowul men haridar dilver Ay tanışsa kılvat yerde dillerinde acayip Dere uşağına dökülen tellerinde acayip Ay kustan dedik ince billerinde acayip Arı kemin ayrılman ballarında acayip Benim adamı vermen bağımın uğur dilver Ah dilver gel dilver Oyun bilen bağdadır Öy kökine yetseler Kereşme yunadır Ay birbirinin kıyığına ölüp gitse razıdır Sesi gelse
kulağıma bilbilim ovalıdır. Yüze vurmen yüz kişi şarta tutar dilber. Adamini ay adamla adamini alga salıp assalar melek meydanına belli etnam etseler. Ay görüşmeyip bir hem kılıp oyanmayan itseler. Mehdacin beyuan Mansur kimin atsalar. Ardım budur al-gayzin min günevkar dilber. Bak dilberey Kallı arkaç aynam ho. Ay bollu yürek para para kallı arkaç aynam ho. Kallı arkaç aynam ho. Ölüm düştü intiharım kallı arkaç aynam ho. Seni yetirdi aklasım kallı arkaç aynam ho. Kalan devran senin bilin hey hey. Kallı arkaç aynam ho. Ağlaman neyleyin kallı ata vatanım. Neyle yürü para para ney. Hey kallı arkaca aynam o.
yar aylanayın taşımdan. Periler nusku alır helal kalan kaşımdan. Al yanak bizse dahan hüncü gövher dişimden. Yüreğimde takma oyun ey, ey didelerde yaşımdan. Ay bolluyuk para para ley, hey galı arkaç aynamı. Ene mehruan ileşir, hormatly tamaşaçylar, gepleşmede berilen wagtam ahyrlady. Owalar sağlaşyny aklepleşmeden bu sanyny Türkmen Döwlet Medeniyet Institutunyň bagtyar talyby Türk şamanylygyň ýerine ýetiren aýdymlary şulardan ibaret. Türkiş ýene orýala ýerine ýetirip beren aýdymlaryň üçin biziň size ýetiren soraglamagy beren jogaplaryňyz üçin hoşalamagy bildirýäs. Ýene orýala sunmat ýoluna ulusynlykları ýaranyňyz bolsun ýa. Sağ olun Mevlana. Bizi kahraman arkadaşımız okumany, öğretmeni, ulul mümkinçilikleri öğretip berýär. Bize halipe bolup turan kahraman arkadaşymyza talip ýüregimden, aýdymçy ýüregimden çeksiz alkyş aýdýan kahraman arkadaşymyzyň jany sag bolsun. İl ýurt bähwitli, döwlet ähmiýetli alyp barýan işleri elmedama rawaj alsyn. Köp sağ ol, Türkiş ardy bolan hasyl bolsun. Ne gepleşik ahyrlady, äder gepleşigimiň jemi elbetde bilýänsiň, özüňem tomaşa edýänsiň. Bir bu ýetişli mehruan arkadaşymyzy, halkymyzy, watanymyzy, döwürmizi wasp edýän bir joşun aýdym bilen jemlenilýär. Şol ýaly getirdiňmi? Hawa, ul höwes bilen diýip. Näder ol aýdym bilen biz gepleşigimiz jemler. Mehruan ileşer, hormatly tamaşaçylar. Biz siz bilen uzak wagtlyk sagwallaşamyz, ýene de laýyk bir hepdeden Türkmen wadyny wadlar saglaşan gepleşigimizi görüşür. Ýene gepleşigimiziň ahyryna biz ýene bir ýola şeýle döwre wap gydykly gepleşikleri taýýarlap bir döwürlerden döwürlere geçip bir Türkmen halkynyň toýlarda, bayramlarda ulu höwes bilen diňleýän aýdymlary, halipalarymyzyň döwreden aýdymlary häzirki wagtda şu gepleşigimiz bilen halkymyza, bir ýurdumyza tanalýan ýaş degen aýdymçylarymyzyň ýerine ýetirmegine jany sesle halkymyza ýetirip bilýäs. Bize şeýle bir mümkinçilikleri döredip beren mehruan arkadaşymyza gepleşigimiziň şu purdadyny ýene bir ýola çäksiz alkyşlarymyzy aýdýas. Edip arkadaşymyzyň ömrü uzak bolsun, jany sag bolsun, dünýä ýüzünde mertebesi mundan ýanada belende galsyn. Mehruan arkadaşymyzyň saýasynda elmedama ýurdumyzy bagtyň aýdymy, dostlugynyň aýdymy ýanglansyn. Ýene de ýaşy günlerde Türkmen wadyny, owallar saglaşyny atlypleşmede görüşýänçe hoş wagtyňyz. Döwremiz batlandy, bedew batyna, dünýä hayran gurýan dostluk ýoluna. Yüreklerimiz coşup bagyt sadyna, diýär ötüşlerimiz ýene kem bolsun. Yüreklerimiz coşup bagyt sadyna, diýär ötüşlerimiz ýene kem bolsun. Arkadagymyz, mehruanymyz, halkym seýär kahramanymyz. Arkadagymyz, mehruanymyz, halkym seýär kahramanymyz. Otobüslenýär Türkmen diyarı, ötüş özgörüşler köňülle bary. Ak mermede bedelen şeherin nuri, Aziýan merjeni aşk adymy. Ak mermede bedelen şeherin nuri,
Adiyan merceni Aşkabatımız, arka dağımız, mehrivanımız, halkın süyer kahramanımız. Arka dağımız, mehrivanımız, halkın süyer kahramanımız. Bir taraf bugün Türkmen ilimi, elem doyar dostluk yolumu. Karaştırlık verdi şükra şanımı, doğamat doğam şanlı yılımı. Karaştırlık verdi şükra şanımı, doğamat doğam şanlı yılımı. Arka dağımız, mehrivanımız, halkım süyer kahramanımız. Arka dağımız, mehrivanımız, halkım süyer kahramanımız. Zamana bahşeden bu günlerini öz halkına rova görüp, sungotu özünü bahşeden ustadların hak kovanları, hakın halani, halkımızın hormatlı il yaşulsi saylani. Mehriban arkadaşımız, canınız sağ olsun, ömrünüzü ömür koşulsun. Biz yaşlar, ilmi damız sizin bileniriz, mehriban arkadaşımız. Arka dağımız, mehrivanımız, halkın süyer kahramanımız. Arka dağımız, mehrivanımız, halkın süyer kahramanımız. Arka dağımız, mehrivanımız, halkın süyer